kırladı ya kılımı. Bunun aydın olsun dedim arası sonra. Ertürün hayırlı olsun. Yerden çıkıyordun sağın bilen yok. Bu neme deyiptir deysene. Gülalığın düğün ki mantiyenine el bilen şey iyenine kırladı ya da çağım. Şey bilkali yanırda borla dedim. Yani diyecek kolan zaten 7-24 gözün önüne sağın bilen her gün yoğun yani adamlara. Sen alıp kırladıysan iyiler sen üstünden onun için bir bulurlar. Ondan sonra mantığını eli bilen şatayda iyiydi diyenle üçün kırlı diyen varsan adamlar iki bulurlar. Ondan sonra karaz bu söylem gelip yazanına da çekişmadın ne mi? Onun diyenine de üç bulurlar. Adam fakir ara. Bu arada kırlı olala kılım. Sağ onu bilen yuya yüzümü de onun size görkö diye. Arada kıyılar sonrasında elimdeki okulupcuz. Yani ben berik yurt ütködümde hemişe yüzüme birazcık alergiye veriyen yani yüzüm kuğra yani alak bolya şan için o zat yuyan okulupcusu yuyan men çalışıp ulanyan sizem yüzünüze göre sağın alıp ulanıp biliyaniz 861 83 83 87 yani şeymeden alıp yuvunup biliyaniz köpürcükle şey zaten söz yok. Prosto gözümde filtre yoktur yüzümde. O zat var, tuş var. Şunun için tuşunuz bağ vakti gözünüze sokup yuvmam. Gözünüze ağışıdır. Eğer tuş yok olsa arkayın gözünüze sokup yuvup biliyaniz. Ağıştırmada kılın. Senin yüreğine ara Allah'ım arasalık, giyinlik görsen birazcık şeyle oyun edilip edilen zatlarım görmeni başarın kəveriniz. Öpüşe borçunuzdan beter bolyanız hamala özünüz bir katı kulturundan yani biz näme bolsak günlük şonu paylaşýas. Söýün yürek saňa däl başgalarına. Ona ýudum o ýüzümi görýäňizmi? Size bir daha gurrun berjek. Hemen sizle gurlaşak, hemen gurrun berjek. Kardeşim, ilk mağazayını açamda, ilk değil, şu son mağazayını açamda bir coram vardı. Katnaşan qolca gelinim vardı. Eğer hele yollaşıyor, çağacıkları vardı. Şu derece qol katnaşadı, qaradı gepin ayıqayırı. Onun bir sözümüz adaştı, sözümüzün adaşlarından men näme urşdu, o näme qatı gördü, ondan haberim yok. Yani umuman o menden qatı gördü. Bedemek yani. Öde pat atpsat etti, öde tasadı, öde gitti. Qaraz gepin ayıqayırı şeyle oldu. Ondan şuwa gurrun berýän adam 3-4 ýyl menden odal kılat. Ondan menem gurlaşamak hani bir kay geçti üstünden güneş krem çalacak olan güneş kremi yok aşağıtçılıkta galşy. Neyse şu masajı singdireýin. Ondan bu gepin ayıqayırı 3-4 ay geçen soň elime diňe bara Instagram bolsun, TikTok bolsun erbe-derbe zat ýazylýar maňa. Bir del, iki del birini bloklayan, bir çıkıyor, birini bloklayan, bir çıkıyor. Arası şu derece ki. Bu benim atoşam bir hil rahatsız edip başladı şu vaxtlar. Onu atoşam bilýäňiz avukada. Ay dedi şunu merkeze sordurydyň. Kim kär ýürege düşdi diýip sordurdyk golyn. Ýa-da erheley. Yön olun ýa zatlar ne kulak bilen eşderýärler, ne gözüň bilen görürýärler. Garaz gepin gaýytgaýry şeýle bir zatlar ýatdyrlar, şeýle bir zat ýatdyrlar. Iki kulakly, iki aýakly eşderýärler. Şo derece. Neyse dur geçmem bersi dolýa. Bizikimiz şok. Hani bu derece bu neme derýärli diýenler, neme diýen onu atoşun qahar gelmeni derler dedi. Şular eýtjek, benim ista etmediğim gerek geldim. Diňe şu çıkan şolaň nomeryny eğer helekse onur meslan fake açıpdyrlar. Anan saňyz Hudaýynan saňyz garaşyp saldyrypdyrlar maňa. Ondan soň menim onun meslanyk fake'ler var aýtdym. O zat menem hemme zaten surata düşürdüm çıkan nomerlerini ikisinin bolar nemesini nereden atanlarını qarad hemme zatlarını SMS edip okudum. Diyecek bolýan zadım hiç açan kesek adam size ýan bermeýän eken. Diňe oturşup naharyp çöregýän adamlaň şu derece ýan ýetirip bilýän eken. Men şonu gözi ýetirdim. Üstünden geçti 4 ýyl ýöne
Ay dedim böyle. Qarad gepin etgäri hiç yamanlık etmedim. Yaşılığa diye, yamanlık diye näme kişinin istir, yamanlığa yaşılık er kişinin istir deyip er kişi boldum ben. Hiç etmedim hem ataşa da ettirmedim hem diyecek bolýanlarym. İkisi yer bilen insan bolup gitdiler. Awa bolmasyn Allahan hiç kim ýa-ni adamlaryň şu derece niyetiniň, päliniň erwetdigini, ýa-da maňa ýazylan kommentariýalaryň pikir etmäň. O da erwet zatlar ýazýanyň pikir etmäň köpsi tanamaýanlar tanaya. Atam gowy tanaya. Hiç açan kesekden saňa ziýan gelmeýär, kesek seň bilen işi ýok akylym. Diňe öz iýeniň, duýdy iýeniň saňa ziýan berýär. Sen kesek seň bilen näme iş bolsun tananaga diňe öz daşdöwreňdäki adamlar size ziýan berip bilýän eken durmuşdy. Ýerde bu kofýam içilmän çynary. Dolce var forma. Total gowy kofýa. Nasıl bolsa gelýärler bular. İnşallah bir näme goýýar. Ana şey diýip. Kapırçonu var ýa-ni. Şeýlere korkuryň. Ana. Hiç garma kamşan ýaly. Ine men kel kapırçykly halamak dogrymaýdy. Kapırçyk süýerek bolsa gowy. Bugün bir rüdeni işlemme, hadir aytıştırıp verecek size bir minitten. Bugün şeylere giyindim yana, bu ulurak bolla, bir hilman. Ulu bolya akılım, inne rahatlan bir hili. Inne horlanma, yudun çöpken eken diýäňi da maňa akılım. Neme? Zat esmes gele horlanma diýäňi da, indi soňky döwürde ýatamyýata tutamak. Hiç şeylik. Öze şunýalak. Aşağıdan öwrenişdim, bilemek näme üçin wapşe tutamak. Öz bolşy, görýäňde köpden bäri näme tapsam iýen ýa. SMS gelip öldürdü da meni. Şolar ýaly bugün aýkalara gitjek nesip bolsa akşam. Ondan soň gidip bilmedim, nesibe bolmady. Ýana bugün nesip bolsa gitjek. Akşam oturmana gitjek, gutlak aýtjak inşallah. Ondan soň ertirim, o zada gitjek. Aýjany günnäri aljak nesip bolsa. Bir ýerlere oturmana gideriz diýip planlaýan. Her gün şeydip dünüm dolu geçirmesem mara bu gede gaty az wagtlyk geldim. Gaty az wagtlyk geldim. Şoň üçin ahym işlenmeme istirýän bir tarapdan göresim gelýär, joralanmam göresim gelýär. Garaşlar ýaly inşallah şeýle planlaýan, inşallah olaňam planyňyz ýokdur diýip umyt etýän, joppa joralam. Ondan soň başga näme etmelidir ýakynna bir küçüne, maksimum küçüne gowy täzeligime, siziň isleýişiňiz ýaly, siziň isleýän bahaňyzdan, siziň pikiriňizçe näme bilemek garaz gowy täzeligime, onam siz bilen paýlaşaryn we görkerin hem size bähwit boldy, hem maňa da bähwit Hudaýa şükür. Şoň üçin ýakynna gowy täzelik bilen garşyňyzda. Taşynakda gelýän toýul oturýardy. Şulaydım mara bir öň ýaş gaýan 10 çyklar 11 çyklar dinleýär. Hatta oturamyzda 2011-2012 bilýärler mende orada kadam. Bir aýdym diýe bir adamy diýe nirelerik akdiýa diýe bir parfüm bir duhy adamlar nirelerik akdiýa diýe hakyky şo. Bir aýdym dinleýän way ýaşlym ýa-da size ýa-da aýdym dinleýän ýa-da duh sepýän bir tanış duh diýip şo näme akdiýasy diýip. Men nä bolýar sizde de bolýanlar. Sizin ýaşlymdan aýdym. Men ýaşymdaky adamlar bilýänler. Men 1993-nji ýyl. Waqtym men bir rahat ýetip bolýan şulara geldi ýanyma suwal.
Şun kulaylarım şahitlağı kelleşipti. Müsferyan. Ay qarat gitsin aytar kelleşipti. Yakayna bilen yemeğimiz çıkıyor. Saçı güçlenir ya saçı. Kili ayıranaqtı. Kil saç öttüranaq. O depeden çıkan kil saçlar var ya o 30 yıllık kil saçlar. Ona peydası yoktu. Şular yalaq yan kayda dökülen saçlar için ne gibi olsa biberiye suyumuz çıkıyor. Depilyana. Depiyan şeydir. Masaj ediyor. Masaj ediyen, sındırıyan yumak gerekir. Gayet önemli. Ne gibi olsa çıkıyor. Ulfa yotoğlu. Şimdi şu an siz bilin sahile çorun korkularım bulan. Benim başka kabelim var. Baba, kulunu kadar şun ayıttım ben irdenim. Şuna vara pulunuzu, elinizi alıp çıkka karasına kalım. O seyadilini başladı. Arka klasta şükürler yüzün gülsün. Ene inniki yılları da Hudayi yetirsin. Nesip olsa. Arka irdenen ver. Ene biz şu elimiz kameranı sana koy dilekler edip dursa. O toyun o da sebepkari sarma. Mercan sağ ola kalım. Nomra zeyna kalım. Doğruyum ay. Men nomerim bilmeýänim, awda açaňyz bize gazetden tananyk. Menem şirayda menem aňyrrakdan owadan jogap düşen biraga. Zaten sarman matçılık bir yana. Geliyor adamlar var geliyor. Hakar şuna güýmeni vermer şoň bismillah. Nerede? Atarım kaçtım da şonda. İyi de nerede? Alo. Toyunluklamana gelenler sevuşenler. Eylek iki dostamam. Şu tayda eliniz gallaryň. Hawa, barly sağ olun.